Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün 14. fevral 2025-nji ýyl. Bugün bilemek Türkmenistan'ı bellenýärmi ýa ýokmy, emma Ýewropa ýurtlaryna şoň ähli ýürekleriň günleri diýip aýrymçylyk belleýärler. Esasen şo bir-birini gutlaýarlar, ýürekden arzu edýärler. En atasyn edilýän arzular bar, är aýal edilýän arzular bar. Söýgüli ýarlar, nedilýän arzular bar, gara şol ýürekden arzu edilýän gün şuny Ýewropada şoň üçin şuny belleýän bar bolsa, sizi gutlaýan şu bayramçylyk bilen. Ýöne men bu siz bilen etjek bolýan söhbetdeşligim bir şatlykly habara däl, ýöne howsalyk habar diýip aýtsam, hat takip bolar. Binämeden barad. Aýtjak bolýanlar bir söz bilen aýdyn, soňondan men çöşläp başlar bir ujundan. Hormatly ýurtdaşlar. Şu güneçeli dünýä ýüzünde ýanky döwletler arasyna, milletler arasyna hereket edip gelen ýanky, näme diýen, şertnamalar, baglanşyklar, ynançlar, diplomatiýa, siýasat dogrudan, ykdysadyýetden hemmejigi ýumruldy. Geçen bir hepden içinde. Enni iteyesini, pişik tanar ýaly bolmad diýilen ýagda ýemele geldi. Men o zaman bir ýerde duýdurypdym, gytaklaýan bolsa şu Amerikada geçirilen saýlawlaryň netijesinde dünýäň keşfiniň düýpli özgerjekdigini, ýaşylygymy, ýamanlygymy o barada da biraz gurur edipdik. Enne şuun kun has anagrak aýtmak gerekmi kadip hasap edýän. Näme üçin? Sebäp biziň türkmenlerimiziň o içinde otururlara asla dünýäden behabar. Daşynaky illeşlemeden uzaklygy ne işläp geçirýär, sornugyp öýe bir kase çaýyny içip 3-4 saat artykmys ýatyp bilse olur, dünýä habaryndan olaram behabar bolup geçen zatlardan. Şoň üçin öýdülmezde görenimi, eşdenimi, okanimi, bilenimi size ýetireýin we siz bilen içki pikirlen paýlaşaýan şu gün şu söhbetdeşlige başlaýan. Belki uzagrak bor, o başlarsanız belki gysgarak bor, ýöne näçe gysga mümkin bolýar, gysgaça size şol maglumatlary ýetirmekçi bolýar. Dünyada bir günne döndürlenekdi. Nämeden emele geldi? Endi bir göz başyna seretmeli bolýar. Her bir meselen göz başyna ýerden emele geldi. Dünyadaky şol öňkü ýola goýulan gatnaşyklar, ýola goýulan işler, diplomatiýa, döwlet arasyndaky şertnamalar, bu halkara kanunlary nerden emele geldi? İkinci jahan uruş gutarandan soň Birleşen Milletler Guramasy döredildi. Şo taýdan şuun kun ýalňyşmasam 190-dan geçe 200 goly diýip aýdaly döwlet şoň hataryna dur. Binäm üçin gurulan binäme instrument ýa gural şo halkara gatnaşyklaryny sazlaşdyrmak üçin döwletler arasynda dawa çyksa, uruş çyksa, ýa bir gyrgynçylyk bolsa, keselçilik bolsa, näme bolsa, katastrofa bolsa şo tak ýanky Birleşen Milletler Guramasynyň agzalary, şo agzalarynyň adynyň Birleşen Milletler Guramasy el kömegini, dil kömegini, pul kömegini gerek bolsa uruş oturan döwletler arasyna we goşunyň salýady. Şu neçeli şeýledi. Şo kanun indi 45-nji ýyla uruş gutaran bolsa 46-njy ýyla şu zatlaryň hemmesi döredildi. Indi ondan märimini hasaplap görüň özüňiz näçe ýyl geçen bolsa. 80 ýyla goly wagt şo ýola goýulan düzgün, ikinji jahan uruşundan soň ýola goýulan düzgün, eýlerek görnüşde, beýlerek görnüşde 100% amal bolmasa da nirde 90, nirde 80, nirde 50 ýöne şol berjaý edilip geldi. Döwlet ara gatnaşyklaryna, halkara hukuk normalaryna ýüzlenildi. Şol sanyna SSR ýykylanna Türkmenistanyň garaşsyzlygyny ikrar eden şol Birleşen Milletler Guramasy we şol Türkmenistany aýratyn döwlet hökmüni, respublika hökmüni öz hataryna kabul etdi. Şondan soň 4 ýyldan soň
yankı 95-nji ýylda Türkmenistanyň haýyşy boýunça ene islegi boýunça näçe diplomatlar ırıp bildiler. Ol ýa başga mesele ýöne Türkmenistanyň şol ahir şol Merkez Aziýa diýmen musulman döwletleriniň içinde bu ilkinji neutral döwlet ýa-ni bitarap döwlet diýip elan edildi. Emma şu edilen yuridik aktlar şol Birleşen Milletler Guramasynyň halkara gatnaşyklary ýa halkara kabul edilen ýa ikrar edilen kanunlarynyň esasynda boldy. Indi bugün şu zatlar hemmesi gatly howp astyna düşdi. Näme üçin? Şol ýa-ki ikinji jahan uruşy oturanda dünýä iki bölündi. Şol döwür. Indi şu kıyaslary düşünürmeydi. Bir tarapda SSR öz ýa-ki özüne satellit diýip aýdylýar, şol özüne tarapdar ýa özüniň tabiň eden daşarky döwletleri bilen. Ol ýa-ni SSR-iň 15 respublikasyndan daşgaryn şo taýda ýa-ki Warşawa dagawor diýip şertnamasy diýip şolar ýaly at bilen şol sosialistik döwletler bardy. Men adratlaryny sanaýak geçen, meselem Germaniýa, Bolgariýa, Çehoslowakiýa, Rumyniýa, Wengriýa, Polşa hem SSR-iň 15 respublikasy şolar Warşawa dagawory. SSR-iň goşuna öýdi içinde SSR-iň gurşawyna ene şu ýanky adalyň döwletlerde SSR-iň goşuny ýerleşdiripdi, harby goşuny. Şolaram SSR-iň daşky gurşawyny içine diýdiler. Muňa garşylykly we SSR we ýanky döwletler sosialistik lager diýip atlanyrlar. Sosializm gurýan ýa gurjak bolýan döwletleriň hatary. Ýema şu Germaniýa diýip aýtdym, Germaniýada şu ikinji jahan uruşundan soň den iki bölündi. Bir bölegi SSR-e geçdi, bir bölegi Amerikan gol astyna galdy. FRG, Federativ Respublika Germaniýa. Indi näme boldy? Ýa-ki Amerikan tarapynda da Amerikan özi, ondan ol SSR-iň daş töwereginde bular NATO ýararlygyny döretdiler. Ol döwür on kataryna giren döwletlerin bar, esasen aýdyp beren ýa-ki Amerika girýärlerin içinde bu gatdaly Ýewropa tarapyndan Gretsiýa bardy. Ene Angliýa bar. Şoň Demirgazy tarapdan, o gün Nogor tarapdan ýema bar, Ýaponiýa bar. Hem de Günorta Koreýa Respublikasy. Ene bular Amerikan ýararlary ýa-da soýuzdaşlary, olaň şertnama baglaşan döwletleri. Hem de NATO döwletleri. Ene şu iki lager bir-birine garşy durdy. Çala bir zat bolsa bir-birine hemlatyp, onu soň ýara öndürmekde ýaryşyp, kosmosa çykarmakda ýaryşyp, iki döwletiň ýaryşmadyk eme pudagy ýok, ýöne arky netijede SSR ýykyldy. Öz içinden ykdysady meseleler bar soň, siýasy çözülmedik meseleler bar. Hem oğan uruşu boldy, üstüne şolum yeterlik boldy, SSR-iň dargamy. SSR dargady boldy, bir ýa söwüşe uruş meýdany siýasatdan boş gal Amerikan ýeködi. Şol men SSR diýip o döşüni urup beren, şu gün dünýäniň ikinji goşuny atlandyrýan Orsiýet az oturdy halky, ýere çörek tapman. Ondan şunu Amerikadan gelen şumar Türkmenistana Ляшка diýeni de toğun buldy. Şol Amerikadan muğdugrudyly humanitar kömek diýip Orsiýada bilemek näçe ýylyň dowamyny bir aňyrsy bersi ýok, 100 miňlerçe tonna. Beýleki Ýewropa döwletleri kömek etdi. Ýa-da hiç bolman iň ardan narhdan satdylar. Näme üçin? SSR-den galan hemme ýadro ýaragy Orsiýadyň elindedi. Atomly bombalaryň beýlekleri, şoň tehnologiýasyny, şoň ýasalyş, bejeriliş tehnologiýasyny ýa-da şonu öňürýän adamlar beýleki döwletlere gaçyp gitmesin ýa musulman döwletlerine çykmasyn diýilen niýet bilen, şonu hiç kime bermän, geçirmän diýen niýet bilen ene Orsiýada kömek etdiler ýyllar boýuna. Şol men 2000-nji ýylda çelledilerini men bilýän. Bolýar. Enne
Amerika bütün dünya hükümünü yöretse, SSR yıkılandan soň ýanky azap geçen döwletler mi? Germaniýada bolsun, Polşada bolsun, Çekoslowakiýada bolsun, olum iki bölünip Çekiýa we Slowakiýa. Hemme ýerde Amerikan goşullary goýuldy. Hemme döwletde diýenler. Bolgariýa beýlekisi bilen. Amerikan goşuny bolmasa da ýaragy getirildi. Şeýdir, ene şol SSR-iň öňkü şol Warşawa harby bileşiginiň ornuny bula harbylan doldurdy. SSR ýykylmaka ýene-de şu ýanky adynadan sosialistik ösüşde bolan döwletler bilen SSR-iň arasynda ykdysady gatnaşyklary bardy. Ýoly goýulan şertname esasyna oňa SEP diýip adlandyrylýardy. Rusça abreviaturasy. SEP bolanda Sovet ekonomistskiy взаимопомощи diýilýär. Ýanky ykdysady birek kömek etmek baradaky şura diýip aýdylýar. Şolum ta SSR ýykylýança hereket etdi. Meselem Bolgariýadan SSR çilim getirildi. Wengriýadan ýanky duzu hyýarmy, pomidormy, ýemeden Germaniýadan eşikmi, mebelmi, Çekiýadan ay garazýany. Şu olarda bar önümler bize geldi, bizde önümler onlara gitdi. SSR ýykyldy, bu ykdysady gatnaşyklaryň dargady, ondan soň Orsiýadan halky aç galdy. Onu şonun meni öpçüneden ene Amerikalılar. Ene Amerikalılarım şol 2000-nji ýyla çelli öz agalygyny 5-10 ýyllap dowam etdirdiler. O dünýäde ýeköz birdenem myň garşysyna zompa Hytaý çykdy. SSR ýykylmagyň öňüne bular özüne güýç toplap, hemme tarapdan ykdysady, harby tarapdan öz işleri ýoş-ýoşdan ekspansiýa edilýärdi. Ýani siyasi dille şu pişik basışını edip yoşluk bilen beyleki devletleri kar verip berga batıp ondan ya olan toprağın elini alıyor ya olan önümün elini alıyor ya da adamdan gidip satada ornaştırıyor işledi. Yine Xitay'ın siyaseti şu. O şöyle meşgullam yine 2000-nji ýylyň başynda öğrenmez ve bilim bir gidip beten ägir güýçli kuwatly ykdysady taýdan döwlete uğruldy. Amerika garşy durdy. Onu SSR ýykyldy gitdi, ne iki sany hegemon bar dünýäde. Bir tarapda öňkü Amerika we satellitleri bilen teoria nakly bilen hem SSR'den daşynda galan sosialistik lageryň hem ýedi tek döwletin hemmesini öz içine aldy. Beýlekiler bilen bilelikde. Hytaýa ene bir gapdalyň özüniň 1 milyard 400 milyon ýylaty bilen ene men bar diýip orta çykdy. Onun sowuş bu ikisiniň arasynda boldy. Emme ikat tepşer arasında yaşaýarlar diýdi Türkmen. Olara iki sany hegemon ykdysadyda asmana çykan arasında yaşaýarlar diýenler mene bizim Merkez Aziýamyzdaky döwletler bular öz aýagynyň üstüne galjak bolsa galdyrmadylar. Meselem Türkmenistan alsak biz öz gadymyzy neftimizi arkaýyn çykaryp daşary ýurda satyp bilýärdik. Şol ýeme Nabucco proýektini Niyaz öz kellesinden tapynak, oňa akylly adamlar maslahat berdi. O orsany sattyrmanyň sen alla şunu özüň çykyr, sat ene şu orsany aýdaýyl $1 töleýän bolsa daşary ýurtsany 10 essesin töleýär. Hem ykdysadyýatyny galdyrarsyň, hem halk aýaga galar, hem döwlet tutumly bor diýip berilen maslahatdan soň şonu etdi. Orsiýada monu etdirmedi. Sebäp bular Türkmenler 1881-nji ýyldan bäri aýak astyna saklanyp gelinen halk näme üçin bulara erkinlik, azatlyk berilmeli. Azatlyk hem erkinligem esasan şol bolalyn durmuşdan gelip çykýar. Okuly bilimli ýaşlar ýetişýär, elini uzadan ýerine ýetýär, milletin, halkyň, döwletiň, ýurdun ady dünýä ýaýrýar. Bizde bolsa şol galy emede, şu duruşuna SSR ýykylmadyk gali. Hatta ondan meter ortasyna getirdiler atalar soňky döwürde. Ene bular enne Orsiýet goşular öz penjesinden çykarana bir şolaryň elinden aman sypan 3 tane döwlet, privatka döwletleri, Latviýa, Litwa we Estoniýa. Bular ozalym SSR bilen gatnaşygy ýok. Sebäp bular 40-njy ýylda mezur edildi SSR'ň hasagyna girmäge. Bizimkiler bolsa 20-nji ýyllardan bäri gelýär. Biz Orsun eline 19-njy asyrdan bäri.
Ine galan respublikalar görüşüp ine bir şolardan syptym edeni Gruziýa boldy şol döwür 90-njy ýyllaryň ahyrynda 2000-nji ýyllaryň başynda olam şol Mikhail Saakashviliň döwründe Gruziýa Orsiýetden daşlaşyp başlady, korrupsiýany aýyrdy, paraxor polisler aýyrdy, prokurorlar ýok etdi, borzakollar hemmesini bassy. Sebäp oňa şol mümkinçiligi döwreden Amerika boldy. Ine sen bütün büdjet puluny, ýagny hökümete, döwlet işgärlerini, büdjet işgärlerini näme tölemeli bolsaňa biz sana berýäs. Ýöne şo taýda düzgün tertibi ýoklugy Gruziýa bir adam şekilli döwlet boldyň, soň seni Ýewropa maşgalasynyň hatarına kabul eder. O etdim ol. Ýöne onuň ýok etdir, häzir türmede otyr. Sebäp o Gruziýa hökümetini ana Orsiýet özüne satyn aldy. Şuň kunu Gruziýa premier ministri ol Orsiýetde ýylda dogulany bäri diýip aýtmaýyn, ol özüni tutar bäri Orsiýetde biznes edip baýanady. Orsiýetiň biznesiniň näme diýildiğini biz hemmemiz bilýär. Nirden näme emele geldi, nädip bular pul topladylar. Ene Gruziýa ýene-de Orsiýetiň golasyna düşdi. Ýani halk çıkış etdiýär, göreşýär, bir gün bar, bir gün ýok. Belarusyň halkynyň eden çykyşy ýaly 20-nji ýylda. Ýöne häzir ýagdaý şol, Orsiýet inni bilen men dünýäniň ikinji goşuny diýip öz territoriýasy bar. Ýurtdaşy, mana dogry düşünjek bu. Dünýä şo 6dan bir bölegi bar, gury ýer. Hemmesi Orsiýetiň elinde. Ukraina çözmäkä. 6dan mer gury ýer. Orsiýetiň elinde. Dünýäde yer asty bir baýlyk bar bolsa, olum Orsiýetiň elinde. Inni şonum az görüp Ukrainanyň üstüne çözdüler. Näme üçin? Sebäp Ukraina halky zähmetkeş halk. Şeňmi? Olar biziň ýerki türkmenlerimiz ýaly Kakabaş milleti diýen minneti eger gylışdan çeken halk bar olar. Şeňmi? Ine şolar ýaly. Ine munam Orslar basyp aljak bolýany görüp dursun, 3 ýyl bäri 3 günni aljak diýen Ukrainasyny alyp bilmän oty. Bu nämeden? Sebäbini görüp bilýär. Bu şol Ukraina halkynyň mertliginden, watansewerliginden, guzurly gaýratlygynyň, watan üçin janyny ortaga goýmagy taýýarlygyndan. Bular eger taryha seretmeli bolsa, Ukraina halky hiç açar paça ýasap ýa paşan aşağı ýaşan milletler. Esasen şolar bularda bolansa bizde türkmenlerde hanlyk bolany, hanlar. Onum halk taýýar hanım. O Qurban Gulyn Qiyaly. Men oturdum onun näsil ennem oglum oýan ýen türkmenle kelle keserdi, ýerki türkmenle bolsa. Ýöne şu Ukrainalarda da biziňki ýaly seçe diýä ýanky şol biziň şol maslahatymyz ýa-da halkyň üýşüp bir karar berýän ýeri. Ine şeýdip ýaşan millet bolar. Olar Ors paçalygyny ýa-da Ors imperiýasyna hyzmat eden kim bolup? Şo Orsiýetiň serhet ýakalaryna oturup Orsiýetiň üstüne meselem Kavkazlylar çözmesin, peçenekler gelmesin, ýa aýdaýlyny bir Hatay tarapdan Mongoldan, Türkden, Kürtden adam gelmesin, şu serhetler biz gorap berelip paçaly bilen bulan şertnamasy bar. Şol Orsiýetiň paçalary bulary pul tölen aylyk günlük şu serhette duran için bizim sözümüz bilen aýtsak şol döwrüň serhetçileri şular. Ýöne olar Orsiýetiň öňünde öz Orsiýetiň öz halky ýaly olarda krepasnoy prava diýil ýa-da ýanky gulaýaçylyk diýsek ol ýema bolýar-da Rim imperiýasyny degişli. Ýöne krepasnoy prava bolsa krepasnoy hukuk diýilýär. Meselem näme krepasnoy hukuk? Ene türkmen durmuşyna getireli bir owaň şu mahal aýdaýly arçynyň kolhoz başlygy. Ene şoň owasyna ýaşaýan hemme adam şol adamın golundaky, golasynaky adamlar. Ol islese şol adamlar satyp bilýär, islese ol adamlar ýenjip bilýär, islese ol adamlar aç goýýar, islese dok ýaşadýar, kimi öýlendirýär, kimi aýryşdyrýar. Ine hemmesi hukuk adamyň ýaşama hukuky bir adamyň eline berilen.
Ine soňa krepasnoy prava diýilýär. Ol adam biriniň emlägi. Onu şol emlak eýesi istlese başga bir adama satyp bilýär. Ya emlak eýesi o kart oynap da emlagini uttursa diýmek, şu yer bilen bilelikde, owa bilen bilelikde şu owa ähli ýaşaýjysam, ene şol karty utan ya oyunu utan ya paçan peşkeş beren toprağını dolluğunu, lükkölüğünü şol adamın eline geçiyor. Ine şol hukuk orsiyette 1861-nji ýylda ýatyrly ýurtdaşlar. Onun mer hasap edip görsen, kän wagtym däl. Şeňmi? Ine 200 ýyl geçene şol halkyň orsun beýnesine paça boyun bolmak, şoň öňüne çök düşüp haýyş etmek. Ine şuň kunum görýärsiň, ortaýyň owalaryny adamlar Putin'den haýyş edende, SSR zamanına ular sotsializmden komünizme geçsek bolan adamlar o paçasyny ýykyp, maşgalasyny öldürüp, soň öz ýemesini düzen adamlar, guruply adamlaryň emlägini alyp garyba paýlap şeýtdirip, indi biz azat erkin durmuşda Hudaýym ýok, hiç adam ýok ýaşap beren adamlar indi Putiniň öňüne çöke düşüp, şol öňki irki döwürde ganyny bardatlyk çykyp, ine haýyş edýärler. Sen bize gazy ber, sen bize owamyzy düzet, sen bize jaý gurup ber, ýa sen bize ýol başymyzy çalyşyp ber diýip. Bana seredin internetde dolaşy zatlar. Gördüňizmi? Ukrainalyň çöke düşüp şonu haýyş edenini görmersiňiz. Ukrainalılar çöke düşüp dini frontda wepat bolan eskerlerini soňky ýoluny uradýarlar. Şu owaň bir çetinden Amırdan gelýär, tawyd götürüp gelýärler maşyny. Owaň ýa şäherine köçen hemme adam şu ýola çykyp, diýde çöküp taqdim edýärler şu akydyrıp barýan ýa-ni wepat bolan eskere. Başga ýerde Ukrainalılar onu etmedi. Bizde gördüňizmi türkmenlerde ýa-ni çöke düşüp haýyş edilýär. O da ýokdy. Inni iki satanyň arasyna salam berýärler, harby diýerler. Ata baba görülüp estilen zatmydy? Aydın. Yoga. Özüm pagon materiali. Ene şu taýda köşkde iki satanyna salam berýärler. Soňam öýüne barıp aýalyny hekker oturýan bolsa ýa golasynaky eskerleri höküm edýän bolsa mene oň öňüne salam berdim iki satanyň ortasyna. Size men öňümde salam beriň diýe şoňa edil şoňa aledip. Ene şeýde bolýar bir-birini bilen. O ejrem halka düşýär. Diýjek bolan zadym Ukraina halkyna şular ýaly paça boyun öňmek, öňüne ol epilip durmak bolan zatlar. O Ukraina halkynyň wekilleri mana şu SSR böwrüne ol ýanky Krasnodar ülkesinde, Stavropol ülkesinde ýa-da aýdaly Kawkazyň mineralyny wodu diýerde o taýda ýanky bir Esentoki ýanky Petegorsk mineralny wodu şular hemmesi giri Ukrainalylar ýaşap oturan ýerleri. Sonra şu Kawkazdan, Aňyrdan şol garakçylar gelmesin ýa başy bozuklar diýip ine terhede gorarlar Orsiýanyň imperiýasyny. Täp Kawkazlylar Orsiýa imperiýasy bilen 300 ýyllap uruşup gelýärler. 300 ýyl pikir edin. Bir basyp alan ýaly köşeşýä 10-20 ýyl geçýär, nesil çalyşýar bolan olam ganyny bardy. Başlaşmalyk. Ne ondan olur yenem galya. Bular barıp yenem kelle kesiye yenem şol. Ene şuna çerli Kawkazda ne şolar ýaly gezekligini aldım berdimni söwüşler edip dur. Ka açyk formada, ka ýapyk formada o ýeriň aşyna tüselapdy bir güne asmany urýar. Diýjek bolýan zadym enne Orsiýet imperiýasy SSR ýykylandan soň bular öňkü hukugyny ýitirdilerdi. O da Türkmenistany nämen çykarsa Moskwaň ady bilen çykarylyp berdi. Şu Türkmenistanyň demir ýolun türkmeni degişler. O nebet gaz mesela Pudowan türkmeni degişler ol Moskwada bilen ofisi näçe çykarly, näçe kydil, näçe satyldy, türkmeni näme berildi? Belan sapan berilen. O bir uçypsy zat berin ölmedi türkmenin soňa şükür. Ýöne türkmenin esasy halkynyň esasy böyle 70 götüründen gowsy o ýerde ýaşansa bilen gözi açylmady paxtadan.
Ya ta yazdan kışın anzağına bir çel. Anzak wagtlarym oktyýardy. Noýabrda da paxtan ýygnada da üptügün näme galyp durdy. Plan da olanakdy. Sizin planyňyz bilen siz ol şojaga çağalary elini aýagyny buýdurup soň bular ululuny ne ene bolup bilirler bular. Ne de ata bolup bilirler. Şeýdip biziň halkymyzy genoçida sokup belli orsyat. Öz plany bilen. Inne şol eser ýykylly boli. O bir baydagy çalışdy diýmesen, başga da hiç de çalışanak. Orta şuwnam şo taýdan aşypdy. Maňa berilen habara görä inni soňky bir ýylyň dowamyny Orsiýadyň 30 goly TV programmasy Türkmenistanyň rus dilinde çykypdy. Inni Orsiýat şo taýda öz emesen baydagyny dikip inni täzeden bular näme o taýda öz hukugyny artykmajy bilen dikertmekçi. O näme hukuk bolup biler? O bilen ölüp giden emesi var, Zhirinovskiy. Şol aýdyp geçdi. Ine görersiňiz diýdi, bir näçe ýyldan soň biz diýdi SSR dikerler, ýöne öňküýäli respublikalar etmek. Şolaň hemmejigi ýeme diýdi, Orsiýadyň bir welaýaty bolup girer, Orsiýadyň hataryna. Şaňmy? Hana ol ýeme Trump'yň Kanada döwletini öz hataryna 51-nji ştat. Olam şol ştat sözüm biziň türkmençämizde görsen welaýat bolýar. Şol kabul edilýär, ine şeýle bolar diýdi. Inni şoňa da bar ýa. Şumal merkezi ady döwletleriniň hemmesiniň ýol başçysyny Moskwa tasdiklady. Moskwadan bidin şolar bagyşlan bol hajatxanada giden aklar. Hemmesi aýag uçdy. Ol biri eýlerek, biri beýlerek hemmesiniň agzy galy bilen. Ya eli galy. Halkyň gany bilen. Şu wezipe dip aljagym bilse Allahyň tananak diýler türkmen. Olar şo. O bula Allahyň özüne öz peýdasyny ulanyp otylar. Bilemek bilen bilen hiç bir o dünýäniň ýa adam da onun üçin näme üçin halka ağlamalar. Ondan soň halk nädip ağlandy gelişmän. Ana 50 trilýonyň üstüne oturan halk sergezarlyk edip ber. Ana şeýle inni näme boldy? Men gurrun biraz beýlerek geçirdim. Inni şu mahal Amerika, Xitay ikisany garşylyk bilen ortasynda da zompa çykan Orsiýa. Ine men atomny ýadro ýaragym bar. Ine men ýararlan bar. Olam özüne ýaran tutulur kim? Ine biziň goňşymyz Eýran bar. Ömür wagty türkmen ýagasy bolup geldi. Ine bi ondan o gapdallada ýa Demirgazy Koreýa. Ine olaň goşuny gelip Orsiýa tarapyna urşup we Kursk eteginde. Olaň bitiren pohyşy ýok. Enne men bar diýe, enne şumal Trump saýlanyny boli, Amerikaly mesele geçsek, o ştaýda Trump saýlanyny boli, ozalam şol Biden, aly bilmedi ýagasy Bideniň Ukraina gatykan kömek etdi. Pul kömegini, ýara kömegini, el kömegini, dil kömegini edilmedik kömek ýok. Ýewropada şo sany. Häzirim Ýewropa edip otyr. Enne Trump näme diýer? Başta gelenden ozalam aýdyp berdim. Ene men Kanadany Amerikan 51-nji ştat edip kabul etmeli. Elon Musk on Kanadaň premier ministriniň hagy sen oturdy, o taýda erkek kişi, oň adyny hagy diýip tutýardy. Ine bular milliarder trilyoner adamlaryň sesem üýtgeşip çykýardy. Ona beýdi, ondan olar aýdyp berdim, Daniya ýa-ni Danmarka degişli territoriýa we Grenlandiýa diýip bir sowuk ýurtmuş. Okeanyň Arktikada. Ene şonu Trump diye şunu men satın alacak, men yapılanca milyon dolar verecek, maňa geçerdim şonu diye. O sen ne edip ol? Daniya degişli territoriýany sen özüň aljak. Ene şu Putin men Ukrainany aljak diýeni bar ýa. Ene şu gulkun, näde gulkun maňa hakyky Daniýan halky şuna namys edip, şol şumal odalan emesi bar, welaýaty. Ýemem, Amerikan. Dilimin ucundan näme Philadelphia diýjek bolýan ýok. Kino industriýa hemmesi bar. Şu pazar bolan welaýaty bize 1 milliard 1 trilyon dolara satsyn diýip pul ýonap ýörler.
Eger ol şu biziň ýemämizi satyn aljak bolsa, biz hem şoň ýemesini satyn alaýly. Ene. Garşylykly halk oňa razy edel. Ýöne şonu men aljak diýär. Soňra bir döwür Amerikalyň gurun Panama kanaly bar. Panama döwletine. Şo kanal ozal gämi ýükleri ol okeanyň aýlanyp Ýewropa gelýän, Aziýa gidýän gaty uly ýol geçmeli. Şonu iki çösse gysgaldy harajadyna, wagtyna, gymmadyna harydyn. Şu Panama kanalyny Amerikalılar gazdy. Onu Panama beripdirler, sen ullan ene şular ýaly. Inni şu Panama kanalyny Panamalılar ýeme Hytaýa beripdirler ullanmaga. Bilem Trump'a maýda ýok, biz onu Hytaýa bermek üçin gurdurumda, biz onu ýydyna alýasy. Bilemine bir dawa. Inni soňra geldi bol bir ýanky dün aýdya Trump uçup barýar samalyot bilen Meksika aýlagy diýilýär-de. Inni Meksika aýlagy şol Amerikalılara da güçlü bolmaly. Inni şonu Amerikan aýlagy diýip ýazyň diýip bu ýanky Google'a, Twitter'a, Google'a höküm çykardy. Inni olam Amerikan aýlagy bolmaly. Inni bärik süýşüp gelýär bol. Ýanky Orsiýet Ukraina urşy bar. Trump odalam halap barana, şol urşun şol ýaly alınıp barylşyny ýa ol gizaby motoruna Putiniň dostudygyny ýa gowgatnaşygynyň bardygyny. On emmasy başga zatlarda bolup biler, ýöne biz ýapyk kapylaryň aňyrsyny, tutulan ýeňsesini, ozallar näme gurrun edilipdir, näme iş kılınıpdyr, o zatlardan biz bihabar, elbetde ýöne. Türkmeniň bir sözi bar, bir emmasy bolmasa, guýruk bärde neýlesin. Demek guýruk bar bolsa, bir emmasy bar. Bolýa onu wagt çözer ýa gorkazer. Ýöne Trump inni soňky 2 günlary dünýäň lerdana getirip ozal bir ýylda bir gezek aýda anada bir şular ýa bir jemgyýeti bir täsir alyrjak, me gyzyklanyrjak tema çykardy bol. Bir her günden bir hokka çykyp durar. Men onu eýtjek, men meni beýtjek, onu oýjak gal, meni beýtjek gal. Enne ýanky ornmasar bar. O kömekçisi Elon Musk, dünyanın en baý adamsy. Trilyonlap aýlygy bar. Başlan, enni Elon Musk näme diýär? O diýär, biz onu eýtmeli, häzir men şutar sereden näme anyk biler ýaly. Ýa-da Elon Musk'ın diýýäni, birinciden şol dünýä Amerikan berýän ykdysady kömekleri bardy. Köp döwletlere, Afrikada da, Aziýada da, şol sany Türkmenistana da ýanky bir keselçilik gören döwrüne epidemiýa diýilýärdi. Şoň öňüni almak üçin, ýa-ni medisina abarodoniýalaryny bermek üçin, ýa-da aýdaýyl açlyk emele gelen döwletlerde ya ine gırgınçılık bolýar, fil alýar, suw alýar, yer titrýär. Ondan şol okuw meselesini ýaşlary okutmak üçin oňa kwota ya yerli institut, universitetleri ösdürmek üçin muňa berilýän pul Amerikada şol sany Ýewrosoýuzam geçirip durlar. Ýadyňyzda bolsa men şundan 4 ýyl ozal aýdypdym. Türkmenistanyň bir institutuny şuman ben elimde de şol maglumat gerek bolsa soň tapyp size aýdyp beren. Ene 5 millionyň owrak ýewro pul geçirilýär. Ene şol geçirilen 5 million ýevrony reaktoryň ornmasary hemde bir ýeme Gurban Gulyň aýallagany bar. Ene şu üçü öz arasynda paýlaşýar. Bir pikir edip görün, 5 million ýewro. Ene şular ýaly kömeklen sany sajagy ýok. Gyzyl Hasmy, Gyzylaý tarapyndanmy, başga da halkara guramalar tarapyndanmy doldurup durlar. Aýsy däri derman gerek bolsa muğdu guradylýar Türkmenistan. Abylar bolsa alyp öz döreden haram aptekçileri bar. Şolaň üstünden ne satýarlar halka. Ola bir ondan Orsiýetde geçmän ýatan bir suraw geçen
medisina preparatları var. Ya ullanmaktan galan ya peýdasyr. Bularym getirip Türkmene suňşurýarlar. Şoň üçin adamlar ölýärdi. Şoň şu kömekler Amerikadan, Ýewropadan gelip durdy. Amerika şondan dolu ýüze gurýar. Bize gerek gel. Şol halkyň adamdan grant alyp beren Türkmenistana guramalar var. Bular hemen elini ýuwýar. Bolly oturdy. Olara da ortada etmişin halyawa ýok, mugut zat ýok indi. Olaryň zahmet çekmeli var. Bilemek olun näme zahmet çekçin olun ýene ogurlany ýedine beresine yeterlik bardyr. Ýöne bu besediýän şunu Amerika. Ondan soň ýankyna da besedilerlerin içinde bir näme uly ýany şol keselçilik köpeljek de dünýede. Onu da Amerikanyň ya Ýewropa kömegi yetmejek bolsa, onu nähil var. Ýewropanky diýip aýdýan näme üçin? Sebäp eger häzir Amerika NATO ýararlygyndan çyksa, ýa-da men Ukraina kömek etjek gelip nokat goýsa, olam şoňa bar ýa şumal gurur. Onu diýmek Ýewropa bileşigi ýa NATO ýararlygy öz boýnuna almakçy bolar. Näçe kynam bolsa Ukrainanyň goragyny üçinçi öz boýnuna almakçy. Näme üçin? Sebäp olar düşünýär. Eger häzir Putinin ýakasyndan çekilmese, tutulmasa, Orsiýada goşuny Ukrainanyň territoriýasyna çykylmasa diýmek, ertesi gün göle ol Polşanyň üstüne, Pribaltika döwletleriniň üstüne, ýa-ni bir näme Finlandiýada, Şwetsiýada, nemislara da diýene adyna alan döwletiň üstüne çolmagy taýýardygyny eýem olaň özleri aýdyp otdy, ýa olaň razvedkalar aýdyp otdy. Bildiğin koşullar. Yine şular real paraları vardı. Näme bolýar? Onsoň ýene de Trump aýtdy, men neydi ýanky bir klimat goraglygynyň daşky gurşu var. Şol goraglygy barada bir şertname bar da dünýäde. Hemme döwletli golçakka şol gemani ýanky kömür turşy gazy azaltmak barada, kisloroddy köpertmek barada, bağa etmeli, näme etmeli, tebigat goramaly. Şu programmadan çykdy ýa Amerika. Bize gerek geldi. Gerek bolmasa, häzirni bir tarapdanam ekologiýa erbetleşýär, o zalama ırgylapdy, sebäp Hytaý giýjek uni ähli önümini hiç bir turbolaryň arasalaman asmana çykaryp otdy. Onu smog diýilýär. Smog diýmek hiç de görünýär. Şoň aňyrsyn. Şol ýanky şol howa zäherinden ýa-ni. Ýanky şol ýeme dörende ury. Bir keselçilik dörende ury. Hytaýda durdy da hem ýanky zawod fabrikler. Şonu şäherleň ýüzatçyly asmany ýyldyzy aýy günü görüp başladylar. Atak şol bulut ýalyk bolup durdy şol. Howa taşlanan zäherli jisimler. Covid'in beren peýdasy Hytaý üçin. Inni Amerikada howa taşlalyjak bizim diýe öz neftimiz bar diýe, öz gazymyz bar, biz şonu ullanjak. Näme del biz arasa energiýany ine şoň ýalyna çykyş etdiler. Bir tarapdanam ekologiýa taýdarym dünýä gata agyr ýagdaýa düşýär. O zaman öwürlikli däl boli, has agyr ýagdaýa düşýär. Inni bular üç döwlet bollar. Men şular ýaly netijen men özümden çykaryp aýdyp belerim ýöne bilermelligim aýdýan zady bar, olary da üns bermeli. Inni diýe, bular diýe dünýäni üç döwletiň arasynda paýlaşmakçy bolýar. Bir tarapdan Amerika, o ýanky agdan döwletlerini eline almaly. O ikinci tarapdan Orsiýa ýanky basyp alan ýerlerini özüne goýmaly, soň erti ýene haýsy döwlet otjak, ol öz işi, sebäp onuň elinde ýadro ýaragy bar. Inni Hytaý näme bolmaly? Ol Taýwan almaly, ýanky Orta Koreýany almaly, Ýaponiýany almaly, ýene başy näme döwlet bar töwereginde. Gowy nislan etmeli. Oň toguny tokdaýjak, inni Amerika ýok. Bular şular ýaly netije gelin niýen ýemana aýdyp prognoz aýdyp berýärler. Ukraina halkyna gelsek, 3 ýylda şulardan wepat bolanyň sany 1 milyony ýeter ýetmez bardyr Ukraina tarapdan. Ýöne öýsüz ugdarsyz galanlaryň sany ýaraly bolanyň sany bir näçe milyon, öýsüz ugdarsyz galanlaryň ýa-da ýurdu terk etme mezur bolanyň sany
Neden 13 milyon evaydiyalarda Avrupa sığınanlar, Amerika näçe gitdi, Kanada näçe gitdi, o belli de. Yani olaryň hemmesini yollaş Donald Trump ýygyny goýýar. Şol sany Merkez Aziýadan giderlerin, türkmenlerden 40 adamy birinji spesakda goýupdyrlar. Olar eýem gelen bolmaly Türkmenistany men bilemem. Olar indi ýurdun içinden Amerika aýtdy, ýanky näçe diýdi? Ýalňyşmasam 2 milyondan 9 milyon aralygyny diýdi. Şunça adam bular 4 ýylyň içinde çykarmaly. Ya 4 ýyla da ýetirjekkä bular her gün ugrada otyrlar näçe maň adamdan ýa 10 000 bilemem. Şu harby samalyotlar bilen. Ene şu dünýä düňdörli diýärmiň sebäbi şu zatlardan ibaret bolupdy. Ýurtdaşlar muny seredip aýdyp görýän boly. Ene bular Elon Musk'ın aýtmagy bilen Trump aýtdy bizi dünýädäki ilçihanalaryň gerek geldi. Ene diplomatik gatnaşyklaryň gerek geldi. Näme gerekdi? Olar işeden akut. Bir ilçihanada 100 adam işleýän bolsa, meselem şoluň 5 hem 10 hem yeterlik diýdi. Ene şon üçin ene bular bilen CRU diýilýär, orsa o Centralny разведывательный управление Amerikanky, Merkezi разведка управление. Şoň işgärlerini Trump aýdy. Men size 8 ay aýlygyňyzy öňünden tölýär, siz boş işlerin. Barmy özüňize iş gözler. Biz pikir edip görün. Dünýäde iň uly bay we durnukly döwletiň merkezi razvedka upravleniýasy ýapylýar ýa ýatyrylýar. Bu näme diýmek? Ana. Şoňa geldi. Ne hawas diýilýän zat şundan döri. Ýöne muňa Amerikalılarym dymy oturunak, eýem hany Trump'ın garşysyna çykyşlarmy, petisiýalarmy, her şäherdemi, her regionum çykyp durlar. Bilemek näçe wagt o kürsüde oturjagyny. Ýöne şu mahal, şu momentdan peýdalar, ine orsiýet heselle kakadýynyň märi, ay berekella da berekella. Biziň tarapymyz tutdyk. Trump aýdy, men Putin'den duşuşyp Ýöne Zelenski gerek gal otaydy. O nähil beýle bolýar. Orta oň üstüne çözdi. Inşolmazyň öň ýanaky ýagdaý bar. SSR darganyny Ukrainadaky ýadro ýaragy Orsiýadynkydan köp bolmasa az däl. Şol sanyny şol ýaragy howadan äkidip Islamik döwletiň tepesinden ýagdyrmagy, ýa-da suw üstü bilen deňizden gämeleri ýüklep äkitmäge. Yer suwasty gamile bilen. Azali. Şolun hemmejigini Ukrainanyň elinden gaňryp alýarlar. Sana bir elle girse bolly biz sen garantiýan külüni külpeýe kun eder. Sen şular arkaýyn hany Orsiýada geçirdik. Şundan talap etdiler. Haýyslar talap, haýys bolsa olar ýerine ýetirjekler. Ondan şo döwürki döwletiň ýol başçylaryny elbetde biraz ýanky dolar hasabyny bilemek Ýewropadan, Amerikadan şolun çağalarynyň neberileriniň ýaşamak üçin yer berdilermi, köşk berdilermi? O bize aýan zatlar, ýöne muhtar bolan. Ene Leonid Kuzma öň ýanaky Kravchuk lükgölügini hemme ýaraga berdiler Orsiýadyň eline. Olaram aýtdylar, ne üç döwlet. Amerika, Angliýa hem Orsiýa. Biz sana garanti. Üstünden siňe gömüçük geçme. Gorarsyp. Ana muňa ene ýanky şol Budapest memorandum diýilýär şol lalasynyň adyny. Ýöne şoňa bermek barada gol çekdirdiler. Ukraina ýöne goranmak barada öz bu üstüne alan borçlary barada kagydy ýok. Ene men şunu anyk ederdim. Zelenski şonu demeden şonu talap edýär. Ýewropa döwletlerinden, Amerikadan, Orsiýetden näme ähtiýarlyk edip bizi üstümize uçurýar. Egerde şu ýaralar bizde bolan bolsa, siz miltem edip bilmeýäňiz. Innem biz yara döretjek dip aýdyp otyr. Ýadro yara. Näme üçin atom yara? Sebäp şu esser zamanynda döredilen hemme şu atom yara, ýadro yaralynyň awtorlary köpüsi näme diýip aýdy?
halkynyň wekiline degişli adamlar tarapyndan döredirler. Olarda mümkinçilik bar häzir erti atomly bombany çykarmak. Emma muň elini aýagyny ýypy bağlap otylar Ukraina. Yara berdi Amerika howa yollaş Biden berdi olar. Ýöne aýtdy. Ine sana yara şun 30 kilometrden aňryk atma, ya 60 kilometrden aňryk. Biz sana o orsiýadyň içine atma ursat beremiz akly. Ukraina bolsa olara eman gelip Kiýewi istan wagty bombalap durular ya. Ol gün matar çetirnäki Lwowa çeligi diýerler. Orsany dip bilýär. Emma Ukrain halky ya eskerleri şol öz territoriýasyndan ýa uruş gidýän ýerden 30 ya 50 ya 100 kilometr aňyrlyga atmaga haky ýok. O näme uruş bolýar? Ýok, şonu açyk bolsam şu ýaragy ýok diýelim. Inni o yaragym ýok. Donald Trump näme diýär? Ýok, sen bize bergilli. Biden sana berip dursunça bolurça ya yüzlerce milyar dolarlyk yarın sen şol biz bilen hasaplaşdy. Sen ýeriň astyny bir topar baýlyklar bar diýär. Bize şo gerekdi. Şo alan yarın hasabyny şonu berdi, Yelenskiň bokurdawynyň ýapyşy. Bir sözüne Yelenskiňden talap edýärler. İkinci sözüne de ne Putin ne Trump Zelenskiň prezidentligini ikrar edenler. Nämemiş? O möhleti may aýyny geçen ýyl gotaranmyş. Näme üçin täze saýlaw geçirmek diýilen soru bardy. Uruş gidip oturan döwletde nädip saýlaw geçirmeli? Olar öz konstitusiýasyny da ýazyldy. Uruş gidip dowka saýlaw geçirmek derwçilik ýok diýip. Zelenskiň şoňa tabi. Häzir şu mahan Ukrainada uruş gidip dowka saýlaw geçirjek diýdi. Ukrainanyň 4 welaýaty oblast eýem orsiýadan golasyny o galymyň içinde näçesi ses berjek. O halky hem Ýewropada ýaşap berýär köpüsi. Ene bilim ullahan ne soru ol men saýlawa girjekkä ýa saýlawa geçirjekkä diýenek men pikir edýär ol adamym bir ozal sahnada çykyş edip beren artist bular ýaly görgüler görjegini bilse asla da men barmazdy diýip pikir edýär. Şo wezipen golaýnady. Nirden bilsin beýle uruşyň başlanjak. Ýöne o mertlik edip öz halkyna elden gelen kömegini edip otyr şol adam. Bir gün öýüne ýatana haçan görseň ine Ýewropa döwletlerini bagyşlan we dilekçilik edip öz halky üçin pul dilegini, ýara kömegini, el kömegini, gospitaller, eskerler, olaň eşi ay garatken. Ýöne Ukrainanyň içinden bir halk, bütün halk däl. Olar şo ýa-da orsun täsirine ýetişen kadrlar gatkan FSB-sinde de, KGB-sinde de, polisinde de, prokuraturasinde de, hökümetinde de. Olar ýoşuk bilen şol orsun peýdasyny işläp otyr. Hana düýün tutdular. Merkezi razvedka başlygyny Ukraina, o Orsiýada işleýänek. Ana naçalnik ştabyny tutdular. Pikir edip görüm. Razvedkan ýüregini hem planlary çyzyp oturan adam, näme etmeliligini, kimiň nerede işläp bereni, şol adam Orsiýadan adam bolup çykýan. Ana düýün tutdu, öňün bolýar. Ondan bu ýagdaýda da Ukraina içki düşmanlarynyň garşysyna uruşmaly, ýa söwüşmeli. Dünýäde näçe humanitar kömek geldi, ýara geldi, beýlek geldi. Muny ogurlap özleri satyp özlerini pul edip öýlere Ukraina bir toparyny haramzadalar. Olum bar. Şol üçin Zelenski ýöne aýtdy. Ukrainasy geçiriljek gepleşikleriň netijesi puç var ya netije bermez, netije ýok. Şoňa hökmen Ukraina bilen den hatarda Ýewropa bilen eleşigen NATO ýaralygym gatnaşmaly. Aňyrdan goý Amerika gelsin, Orsiýet gelsin, ýöne şular gatnaşmaly. Trump bolsaydy men ne diýe basym wagtda öýüdi däl, orunmasarlarynyň biri ýeme diýe baryp diýe şol Ýemede Arabistana duşmaly Putin bilen. Uruşy ýatyrmak barady. Sen müňe duşur Putin bilen. Ukraina halky şunça berenden soň, pida berenden soň olar näme sen sözüňi berdi. Sen sözüňden bilen adam bolsaň, döwlet bolsaň, öz beren wagdaňyzyň sırtyny durun. Hana Angliýa dura ýa Belka Britaniýa elden gelen kömegine diýip etjegem diýdi.
Şu Ukraina ta sowuna çel biz var diýip. Sebäp o ingilisler beren sözüniň eýesi. Şeňmi? Amerika öz sözüniň eýesi bolmady, gynansaňam şol. Biden etdi, olam o elin doluzadan atdy, ýarymyz diýdi. Harbuda bular ýaly terze kömek ediligi däl. Durmuşda ýarym göwreli bolup bolana, şeýle dälmi? Ya sen göwreli, ya sen göwresin. Göwreliler. Bular oýnaýan oýuny şol. İki taraply, iki ýyzly gama diýilýär türkmen bıçak. Ene şol. Garylýanym esasan öz watan üçin wepat bolýan milletin gülü Ukrainada. Orsiýa tarapyndan diňe hakyna tutmak, ýa-ni türmelerden çykan, ya narkoman, ya alkogolik, ya bir sosial element da o köçede ýatan. Şolar ullanýar. Hemem kiçi milletlerin wekillerinin alasamsyk diýilýär. Kavkaz döwletleriniň beýleklerden. Olaryň mesarukkadan geçýär. Indi şular ýaly ýagdaýlar ýurtdaşlar, 50 minudan bolupdyr. Indi ýene biraz wagt beriň maňa aýdaýyn. Indi şol Elon Musk'ın aýdan ýemesi bar da, bir ilçhanlar ýapmak barada aýdyldy. Indi Elon Musk'ın aýdan ýemesi bar. Ol Twitter emesine kanalyna ýazypdyr. Şu kim bilýär, şu Azatlyk radiosu, Radio Swobody. Ol diňe türkmen gulluda onuň üçin bir näçe gulluk bar. Şol hemem radio stansiýa ýanky Golos Amerika diýär, Amerikan sesi. Şol ikisini näme bilýär? Şol peýdasy diýän bardy, maňa ýazyň diýipdi. Şu ýazarlaryň birem içinde biziň şol kardeşim diýip aýdaýyna men öňkü sakallaşym, öňkü diýsem sakal bar. Ýok. Ine geldi kardyň ogly bar, Dawudjan, ol ýemedi Amerikadaky. İnglislerden goýulýar. Şol ýazypdyr. Şol Twitterinde. Şu Azatlyk radiosynyň türkmen gollugy bar edi. Şondan soň bir gün ýarym gün geçmäke Elon Musk çykyş etdi. Men näde şol Azatlyk radiosyny hem-de ýa-ni Amerikan sesi, ýa-ni Golos Amerika ikisini ýapmak bardy, teklip girdi ýani. O näme diýdi? Bular diýdi, $1 milyard şolary bir ýylda harj edilýär. Nira gidýär o $1 milyard? Kime gidýär? Näme peýdasy bar? Ene o şu mahal Azatlyk radiosynyň akylyňam içi güjükläp dur. Öňküze iýip oturan aşyndan mahrum boljaklar, ýatyp ýerler. Şeňmi? Bir tarapdan gowy ýöne ikinji tarapdan o hiç bolmanyna şol ýanky konflikt çykanyna dünýä ýetip bilýän radioda da videosam bar, onuň içinden şumal sentral nadiýeden programy da bar, ol nastaýaşy biremen içinde girýär, bir setkada bilen hemmesi bir gulluk bir jaýyň içinde. Indi olarum ýatyrylsa onuň Merkez Aziýada şu mahal Qırgyz gullugy bar, Kazaklar, Özbekler, näme täjikler, türkmen adyny tutmaýar, ýok diýip hasap edýär. Şu döwletlerin wekilleri, olaryň biziňkiler bardy da aýdyp berýärdi. Biziňkilere ýel getmänsoň biziňki diýen türkmen gullugy. Ene şoň üçin munam ýapmaly diýip teklip etdi. Diýmek, Elon Musk teklip eden bolsa erti ýapyljak. Näme üçin? Dün akşam, geçen akşam ýanky bular press konferensiýa berdiler. Akşamda Amerikada Elon Musk bilen ýanky Donald Trump'a oty Elon Musk'am ýani ogul jurnal bir kiçik oglunçuk onu elinden tutdy. Hem gojagyna hem kellesine mindirýär. Ol Amerikalarda bar zat. Olar men siýasatçy diýip halkyň depesinde oturan halkyň bir wekili diýip özüni şeýle tanadýany. Ene olam aýtdy şu taýda şu mahallydy biziň taparlamyz diýdi. 500 milyarda gol, 100 milyard diýdi. Soňam bir sözüne diýen men gulagym eşdilen 500 milyard şunun 1 trilyon edip bilsek, ýa-da boljagyny görüp durdy. Diýmek, 1 trilyon ogurlanýan ýa harj edilýän, bidereklere harj edilýän puly Amerikanyň özüne saklap bilsek, onuň halka bersek, halkam şonu 1 ýylyň dowamyny işlese, ýene üstüne 1 trilyon menlerde 2 trilyon girdejimiz bolýar Amerikanyň içinde diýip. Ola şey diýip hasap çykarýar. Diýmek, 2 trilyon
Amerikan halkyny nesip etse diýmek olur. Gülýär ýaşaýar. İçinden şu mahal şol hemme gelirler ol grazdarlygy bar ýok alypdyr almandyr ya gizlenip böler ya falşiwy dokument bilen gelirler ya yalan maglumat bilen ya bizinkiler ýaly nemen şol oppozisiýa wekili näme diýip Ýewropa çykanlygy gatkan ente olary da ýetiler dur bergende şol bizim ejer çeken oglanlarymız bar ýa-ni 95-nji ýylda ýa-ni ema ýörüşe gatnaşdyk diýip ema azdan ereseňde gurnan ýörüşine gatnaşdyk diýip ýalan sözlep Ýewropa çykanly bar. Diňe türkmenlerimde otada ermenilerim bar, nämelerim bar, ay bizem şoňa gatnaşdyk diýip. Kimdir olary ýakasyny tutup soran? Indi soranlar. Men aýtdym, dünýä döňdüril bir tarapda syr, bir tarapda Trump bilen Elon Musk'ın edip oturan işini Türkmen halkyna arassalanmak üçin mümkinçilik bar. İkinji tarapdan dünýä haosa düşýär boli. Indi şol öňkü Sovet respublikalary şol sany ýa-ni Türkmenistana, Orsiýada ýa-ni vilayet hökmüne tabin edilmek hukukı bar. Indi Türkmenistana gelýän şu meselede näme bolup biler ýurtdaşlar? Bir adam diýär, benne öz agyran ýerini tutur diýär. Bizim öz agyrlykly ýerimize geldi. Ine bir dünýä bulaşyp durka bize näme bolar türkmenler? Bize eýän boljagy boldy. Biz garaşdym däl, biz bir tarapam däl, biz Orsiýadan aýak astyny taşlanan tryapky. Döwlet guruluşymyz şol bizim. Konstitusiýa diýişlerine, kada kanuny işlerine, halkyna bolmalsyal hyzmat eden ýeke ýol başlam ýok. Hemmejigi paraxor, para bilen wezipe gelip, para bilen wezipeden çykyrylýar. Beýle kadam bir ýerini paralýa, beýleksin parasyny elinden alyp türme basýar, o taýdanam ýok edilýär. Ine türkmeniň masarowkasy owadan nepe. Ýüzlerçe däl, müňlerçe ýol başy geçdi şu taýdan 32 ýylyň dowamyna. Hemmesem ýermen, hemmesem o maňa bolsa bolýar, men bir ýen halk planyny ýetirýän kemiňiň emesi bar, aýdan sözi. Bir o taýda ýol başsymoň diýeni getir. Ine olar şu prinsip bilen ýaşaýar. Amellik hem 10 ýyl oturdy. Minister bar. Bay iyi bilen nidany gorkadylar. Jaýyň burçuny ýüşürlüğe ýaty dolar depe bar. Kömek etdimi? Ýok. Hep o 10 ýyllap Gurbanullah hyzmat etdi. Hemme jenaýet etdi. Gurbanullah meni öz götüni gidemek üçin onu ýok edýär. Innek gelen ministrem birazcık işledik, bilen bir zatlar etdi. Indi oglu gel, bilem ýok edýär. Kakasynyň eden jenaýetyny üstüne ýapmak üçin. Bular bir-birini iyip oturan möy, bir bankaň içine o kara gurt möýle bar şol. Indi näme bolup biler? Bulan hemmesi dikme. Orsiýadan dikme serdary atasamyň oglum. Şolar Putin başlanma sıçmadysa 3 günläp şolar tualetin kapysyny açmaýar. Yani şu derecede bular ine halkyna haýlyk edip oturan. Men olara iýdil söz tapamak, özüňi düşünürsiň kimdigini. Ana indi erti bular ýemani Orsiýat ama neseden men welaýetym diýip Trump'a o taýdan men welaýet edip alsa Kanadan bilemädir. Ine men elmedam golasyndan hana ýemede nämen dikilgi du men hajym. Men territoriýam serhedi. Orsiýat imperiýasyny guşgudy. Şoň içine girýän hemme territoriýada döwletem, milletem men ne golum diýse näme diýjeksin türkmenler. Ene mesele ştada ýurtdaşlar. Şoňam diýiljegi görnüp dur. Sebäp nämeden biz öz toprağymyza, öz döwletimize, öz halkymyza eýe çykanda. Ene biziň iň uly betbagtçylygymyzam, biziň halkymyzyň iň uly tragediýasy şutaýda ýatyr. Eger bir häzir şu gysgaly wagtyň içinde döwletimizi öz elimize almasak, onda bollugy tordy. Yani elýoy, men aýdýan size. Ýurdun içinde aksa, içinde gyrylyp galar, daşyny aksam daşyny ölüp galar. Aýdyn men size müňede gaýtdym. Biriňi çykyp aýdyn, şunu söýül türkde işläp bererler. Sizin pensiya fonduňyza bir ýeke kuruş ýa ýeke köpükmi, teňemi goýuldymy? Kimse de eýelik etmedi, garraňyz. Bir toparyňda eýen maýrlyňyz. Size eýelik etjek ýok. Ölüp gidersiňiz şol Türkiýede ondan köçedemi, nirdemi?
o yurdun içindäkilerim kul gırnak derejesine buyurdunuz, öz eliniz bilen. Hep olara çıkmak mümkünçülüğü yok, pulu yok. Bular şu tayda ullan, erkek kişilerden de çıkarıyorlar ortaya uruşa. Olara erkek göbekli gerekke, birden qoğazgolunu qalaymasın. O aya lefta çağalarım hani kul gırnak edi ullanı otuylar. Biz gindi geldik, insan durolgamızdan. Çözecek bolsaňyz da hana watan yurtdaşlar. Yo, çözmejegim bolsaň bunda tarihte onlap, yüzlap sivilizasiyalar, döwletler, imperiyalar ýetip gidipdir. Biz bir ulluqan baýlygyň üstüne oturýar. Kim niwanja millet? O taýda da millet bizim düşünjämiz ýok. Biz ilat. İliň üstüne şol ilçede oturan toprağın üstüne oturan ilat onunla göçüp beren. Biz millet duýgusy bar adam öz toprağyny wepaly bar. Öz watanyny ýurduny gowraman başarar gerek bolsa janyny berme. Bizde şo düşünje ýok. Şeň bir günüm hoş günüm ya beş günüm hoş günüm dip gelber. Eger watan gerekmejek bolsa, ine menden sizene azam bolsa, süýjem bolsa şu habar. Elmedem aýdyk gelýär. Inni bir aklyňyza aýlanaýyn. Inni bir gaflat uykusundan oýanaýyn ýurtdaşlar. Men şu taýda geçmän duran günüm ýok. Sizin daat günüňizde o taýda. Şoň içinde meňem ýüzlerçe garyndaşym bar. Eger göresi bilmeýän bolsa, garşylyk görüp bilmeýän bolsa, garagaksyn diýip men öz ýüzlerine aýtdym. Şeň öz gany berileme. Bir masgaladan bir adam çıkanı bilen mesele çözülenak, hemmesi çıkmalı. Gayratyňyz bolsa çıkın, öz geleceğiniz, çağalaňyz, aktyklaryňyz üçin göresin. Ýokmy, sizem meni tük görüp ölüp gideniň biri bolsun. Menden ozalam ýokdy, innem ýok, size gary köpük kömek ýok. Gözüňizi ýannak bilen süpüriň diýip, ýenem şu taýda bir gede gaýdýan öz garyndaşlaryma. Eger şu mahal öz hak hukukyň üçin çykmaýan bolsaň, erti bardy geldi, men ýurda baraýsam, gapymyň goloýuna da gelmem. Bardırnam diýme. Sizden maňa 7 adam ýakyn. Ine men bilen eginnes bolup işläp berýär. Eginnes bolup watan üçin janyny orta goýma, hani ýigitlerimiz bar, hani zenanlymyz bar, baýdak ýaly. Esir näme otuýmy? Ha? Ha bolýar. Men mundan aňryk geçmeýän size de şo ýeterlikdir. Ýöne ýurtdaşlar, men size ýene bir gezek ýüzlerini baýdýan. Şu sizin ya bizim hemmemizi soňky mümkinçilik ya da soňky pursat, soňra bular ýaly pursat bizim elimize gelmez. Şu öňümüzdäki 2-3 aýyň içinde ya biz ýurda almaly, ya da ýurtdan elinizi üzüp kim nerede galýan bolsa başyňyza görüberin. Ondan soňra ay eýle boldy, ay ya beýle boldy, Amerika bizi gollamady, Orsiýa bizi gowramady. Orsiýa sizi hemmeniz gul edip, gyrnyk edip, saklamagy ya ýok etme ursat berdi. Men näçe gezip aýtdym, ezop dili bilen. Şu Türkmeniň nebit çykýan ýerlerinden Türkmeni gowy, hani Orsiýa tatarlaryny getirip goýdy. O Türkmen gerek gäle o taýdy, Balkan welaýatyny. Inni aňyrda Mar welaýaty bilen ýeme bar. Aýdaly Leva. Amňa da getirip Hytaýlar soktular. Yetişmeliginden Türkmen gyýlaryny, zenanlaryny Hytaýa berýärler. Soňra bilen gany garşy boldy, bular hemmesi Hytaýyň garajlanyny. Yetişmeliginden ýaşlamyzy Hytaýa ugrap şu taýda okudýarlar, nebit gazy ugrunun beýlekiden. Näme üçin o hojalyk ugrunun okudan akly? Sebäp olary Türkmeniň depesine gamçylap urmak üçin bir gadyr gerek Hytaý dilini bilýän. Nüzer siz şu zatlara düşünen zat, ha? Ýurtdaşlar. Hiç birimize halas olmak mümkünçülüğümüz yok. Yattan çıkarın şonu. Eğer görüşülmeyecek bolsa, eğer canınızı orta koymacak bolsanız, yok şol döwlet bilen. Ine. Menden başka siz yılmap, on yumorlap, aýdyljak sözüm yok, mende söhbedem yok. Sebäp inni derece yetjek derejesine yetdi. Şu mahal bütün dünýä lerdany gelip durka, sizem özüňizi görkezmeli. Ay ini, Türkde olmuş, Polşa gitsen bolýarmyş, Germaniýada plan zat berilýärmiş. Belan sapam ýok size. Şoma şu halkymyzyň kyn ýagdaýyny ullan, o men 2-3 gün aktivist, boktivist diýip gaçyp giderler bar. Size de zat ýok. Erti ene Ýewropa döwletlerine de sagçylar orta çykdylar. Häzir şularyň ahyryna Germaniýada saýlaw geçmedi. Şoňa gabatlap dälmi? Dün hani ýene de München'e bir arabyň bir ýerine maşyna mindirip 40-dan owra adam üstünden maşyny döwelek geçdi. Şo
saýlawda sağçylara ses berilsin diýip edilen provokasiýa. Ondan sağçylar gelenden soň şo Germaniýanyň içinde ol arasalarlar. Nemisler gaýla galanyz gün bolun diýip. Ana şöbetlerim şona der. Ya mene bulan sağçylar aýdyp otyr. Bir taýda bir 1 milyondan 2 milyon aralygyna adam gerek geldi. Ýogsa bulan ahly milleti 10 milyona ýeter. Ene şeydi, halk devletinde eýelik etmezek bolsaň, erti dünýä zibilhanasyna taşlarlar. Hemmem Amerikadan ýam çykyp başladylar. Siziň nämeňiz gowy? Ütköşük ya Amerikadaky türkmenlerden. Olarma garip bolup otak gidene. Ya oğurluk edip gidenler, ya bir başga zat, ya biriniň hasabyny Nobel bayrağının laureatı gidene Amerika ýaşama. Ya bir döwür şol boýunça kvota bilen Green Card diye şo bilen gidenler, ya Amerika äre çykanyrlar, ya Amerikada öýlenendirler, ya okuw diýip gidip şo taýda kelleli işleýän 5 milyon bolsa Amerikalılardyň ýa adamlar gerek Taýland gadyny. Şolar goýandyrlar. O hemmeci ol ýurdun için talak giden adam diýip aýtmak bolmaz, Amerika giderler. Elbetde. Ya ene gittiler, o bizine näme diýär, Gölönçiler diýem, Gölönüň tarapdary diýip, Fethullah Gölönüň. Onu Amerika kabul etdi, şo döwür siýasat şeýledi. Trump'a gerekmi şo Gölönçiler aýdyn? Ya Türkiýanyň özü gerekmi? Türkiýede gerekken. Ene şo beýik Turan gurjak bolýanda Orsiýet ursat berermenni? Belen sapynyň bermeýär. Sebäp Orsiýetin ýek gigrenini türki döwletler, türki milletler, sebäp bizde ozal imperiýa bardy. Orsiýet entek o Gowukda ýaşap ýoka biziňkiler medeniýeti döwletleri guran türk halklarymyz bar. Ene ol Erdoganyň gurjak bolýan Turanyň proýekt boş galy. Eger boş galmazak boldy, Mustaýda men öz teklifime maýdan öl görýän zadym. Eger häzir Ukraina şol territoriýasy öz alan ýerini orsun bolmaly bolsa, onu Krim ýarymadasyny Ukrainalar şuň gol çekip Türkiýe tapşyrmaly. Hiç bolmany 50 ýyllyk şol ştada sana ýanky bir sewda zonasy berýär, ýa kultur zonasy diýip. Ana Trump etjek bolýar, Gazada halk çykar beýleki Arap döwletlerini uratjak, o Gazada da ene men näsede Riviera gurjak diýär, bir behiş diýerler. Krim ýarymadasy ol Yekaterinadan ozal Türkiýe degişli. Şäňmi? Turany degişli. Hakaýaty bolsa şolara gaýtaryp bermeli. Nämse şol edilenak? Nämse şo bardy gurrun edilenak? Krim ýarymadasy Tatarlanky. Tataryny men ýen böleg şumal Türkde ýaşap berýär. Bosum bolup giderler. Ýygyny getirin, Garaçaýlary getirin, Tatarlary getirin. Kene otaýdy. Surgun edilen milletlerle gaçyp giderler. Näme ol görüp görmezlige salýar? Näme üçin biz türkmenler hany film aňyrsyny o wallamy hany internetde görüp otyn göz ýaşy sereder ýalamda. Elini serip oty gary bir üstüne ýykyljak keppäň içinde. Açlygyndan ýa. Kömek edin. O gidip Afrikadaky o götü alangaçlary yani awray bolsun diýip $100 iýmit paýlap özüňize iýmiş gazanýarmy? Bu taýda da türkmen açlykdan ýa tük görüp ýaty owan serhedin andyjy ýüzünde. Türkmen bolşumyzmy näşe? Ya millet bolşumyzmy? Ana şeýle. Ondan eger biz şu ýagdaýda dünýäde ikrar edilen ýekeze döwletimizi saklap alyp galjak bolsak, onu şundan başlap öz hak hukumy üçin görüşmäge başlama. Şonu aýdaýyn. Bağışlan, wagtyňyz uzagyraga malym, ýani şu dünýädäki bolup geçen ýagdaýlar soň türkmene näme täsir etjegini men öňünden size aýtmalym, şonam aýdýan. Endi men insagymı arasaladım siziň öňüňizde ýurtdaşlar. Ay erti gülýaly bor, näme inşallah, maşallah, Allahjan, Hudaýjan, o gurrun menden eşitmersiň. Allah'ın türkmeniň maşa işi ýokmy? Han seretdimi? 35 ýyllap ahwak çekip otyňyz, eliňiz asmana tutup. Kim gelip goluna tutuldy? Size akyl berildi, garak berildi, el berildi, ayak berildi, kulak berildi, dil berildi, hereket edin. Bolluğu tordu. Men başgaça ýolunu tapamagam, göremagam, bilemagam. Sag bolun dinläň üçin oturun, özüňize gerek netijeni çykaryň ýurtdaşlar. Hemmäňiziň öýüňize saglyk.